Jelse-i Tagwiýet-i Imandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Etikaf günlerimizden bu gün elhamdülillahi vel minne üçlenji gün. Ahyrky gün. Onsoň Allah teberek we taala bir äjip bir owgatyňa bereket berýär şu üç günde. Şu üç gün gelip Allah Taalanyň öýünde bolaňda şu üç günüň özi bir üç aýda ýalak bolýar şu göwnüňe. Şaýat biri ygrak etýär mukadesinde. Türkmençe ygrak näme diýerler? Beter öçüşdirip aýtýar mukadesinde. Ýöne hakykat-da şeýle bir men aýdamak. Tamam ol oglanlar iki ştada gelýärler. Üç gün şu Allah Tagalaň öýünde bolýarlar. Indi bir äjip bir wagtyň bereket tapýar. Uzak ýaşaýan ýalak bolýar. Hatda bärki wagtlarda sen şu wagt özüň ine kem hadysda gelýär-de. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr ki Allah Taala şeý diýip aýtýar diýýär-de. Eý bendäm sen ertir bilen maňa biraz wagt ber. Ertir daň atýar, ta gün dogýança. Men Allah Tagalaň ybadatyna, zikrine, owradyna, dua wagt ber. Ikindi bilen agşam wagtynda wagt ber maňa. Onsoň men şu arada hemme işlerimi bilen Hudaý Tagala boýun alýan diýipdir diýýär. Onsoň şuny tejribe edip görseňiz özüňiz, şu bir adam Magtymguly şahyr rahmetullahi näme diýýär? Gören göz jört atar eşden gulaga diýýär. Jört diýenleri meň türkmen dilinden düşünenim dodak çommaltmaklyga diýilýär. Gören göz jört atar eşden gulaga diýip. Aňyrda dur diýip men görüp geldim diýýär-de. Ol eşden näme şu eşden aýtýar. Bu gören gören sen görseň özüň ýaşaýşyňda şony tejribe etseň o fark edýär. Ondan şu ertir namazdan soňram biraz oturyp namazyňdan başlan, Kurandan başlan biraz oturyp sen zikr etseň. Nahara zikri kalbi et, zikri zabany et. Bir 20 dagy zikr etseň. Ikindi namazyna oturyp hem biraz zikr etseň, hasa şu agşama çenli dagy. Ondan şu aradaky etjek işleň bir äjip bir bereket tapýar. Äjip bir gawulyk bolýar. Ondan ýani şu taýda inşallah taala himmet edeýli üçin özümizden çürüp da. Türkmene näme diýer, gerekli daşyň agramy ýok. Bir zat sen özüňe gerek da. Sen özüňe gerek zady sen ýatanmaýar. Özüňe gerek zadyňa ýaltanmaýarsyň. Onuň üçin din-de şeýle, diýanet-de şeýle, iman şeýle bize kuwwatly iman gerek, güýçli ahlak gerek, gawy sabyr gerek. Ha, şu suratynda bar, gawy edep gerek, gawy ehtiram gerek, gawy dawat bermek gerek, şu gawulykda bize gerek, şol nirde hasyl bolýar? Şu her zadyň öbür gazanylýan ýeri bar-da. Sen şu wagt barahym sandwiç gerek diýip taraşka diýip barsaň, hemme kişi saňa gülerli. Aparaty etdirjek bolup sen taraşka diýip barsaň ýene saňa gülerli. Şoňa meňzeş barahym sen daruhana baryp-da barahym maňa pomidor ber diýseň saňa ýene gülerli. Bimarystana baryp sen barahym maňa tuba basketbal ber diýseň oňa-da gülerli. Şu her zadyň öz bir hasyl edilýän ýeri bar-da. Om din-de şeýle, diýanat-da şeýle. Şony baryp bir öwrenilýän ýeri bar, şu öwrenilenýän ýerden din öwrenmeli. Eme din diýenleriň özi näme? Din diýýäs-dä biz. Din diýenleri biri, hop, biziň dinimiz islam diýýäs-dä biz. Diniň manasy näme? Om dindaryň manasy näme? Dindaryň manasy näme? Ozam şu din, dindaryň manasy belli bolanda, şuň içindäki etmeli, etmeli däl zatlar näme? Bir adam şu zatlara düşünişse, ozam şu din, diýanaty şowukly bolup öňe gelýär. Din diýenleriniň manasy näme? Din diýenleriň manasy bir siri gawanynlar, dessurlar, duýgular, etigatlar, ynamlar, etmelilikler, etmelilälikler, bolmalylar, bolmalyläler, dogrular, egriler, şuňa din diýerler. Hemçinaniki Resulullah aleyhisselam wagtyky pygamberçilige ýetende şoňa şo zamanyň kafirleri ki ähli Mekke bolsun pygamberimize näme diýipdirler? Sabi diýdiler diýýär. Ýani dinden çykyjy diýipdirler. Kime diýipdirler? Pygamberimize. Hudaý Tagalaň pygamberi din getiren şol, yslamy getiren şol, Kurany getiren şol. Allah Tagalaň razy dinini getiren şol, olar Pygamber Hudaýdan garşy durup näme diýip durlar? Dinden çykdy diýip durlar. Sabi diýerler. Özlerini dindar diýerler. Özlerini dindar bilýärler. Özlerini dindar bilýärler. Otam wagty sure inýär onuň hakynda. Kul ýa eýýuhel kafirun. Olar özlerine dindar diýýär. Pygamberimiz hakykat din keşenki. Pygamberimiz din meň dinim diýýär. Hakyky meň dinim diýýär. Oňa Allah tarapdan şolara elan edýär. Eý Muhammed Mustafa elam et şulara. Nämäni? Kul aýt eý Muhammed Mustafa ýa eýýuhel kafirun eý kafirler. Olar özlerini dindar diýip durlar. Hudaý Hudaý Taala näme diýýär? Kafir siz diýýär. Diniňiz ýok siziň diýipdir. Imanyňyz siziň ýok diýipdir. Kul ýa eýýuhel kafirun aýt eý Muhammed Mustafa eý kafirler. La a'budu ma ta'budun siziň ybadat etýän zatlaryňyzy men ybadat etmeýän. Wa la entum abiduna ma a'bud eý kafirler siz hem meniň Elahym ki Allah bolsun meň ybadat etýän ma'budymy siz-de ybadat etmeýärsiňiz. Wa la entum abiduna ma a'bud siz müşrik kafirler hem meniň Rabbym Allahny ybadat etmeýärsiňiz. Wa la ana abidun ma abadtum men hem siziň botlaryňyzy ybadat etmeýän emma ahyrky elan näme? Lekum dinukum waliýe din Siziň diniňiz özüňiz üçin, meni Muhammedi Mustafamda dinim özüm üçin ýa-da şolara Hudaý Taala din diýipdir şolaryň bolup ýörüşlerini. Ýöne batyl din ýöne. Şol ýehudi-de bir din özi. Ýehudiýet-de bir din, mesihiýet-de şo bir din, zertuştiýet-de şo bir din özi. Din diýenler näme? Mejmuiýet etigady, imanu, amalu, etmeli, etmeli däl, halalu, haramu, günäu, sogabu, şuňa din diýerler. Indi şo boşalýar hak din bolsun, bolýar batyl din bolsun. Onuň şo duýga geleňde din diýenleri şu älem jahanda bar-a dinsiz adam ýok ýöne. Şu dünýede wagty sen din diýenler bir duýgy bolanda, bir etikat bolanda, palan zada dogry diýmeklik bolsa, palan zada egri diýmek bolsa, palan zada ýigrenme bolsa, palan zada söýme bolsa, palan zada dogry diýmek bolsa, palan zada egri diýmek bolsa, palan zada goşulyşma bolsa, palan zada goşulyşmaly däl bolsa, biz ony älem dünýede bidin adam ýok. Şol iki ateist men diýýär, dini men kabul edemak. Şoňda etikady bar, amaly bar, dogry bilýäni bar, egri bilýäni bar. Şeýdämi? Hemme kişi dünýede dindar. Ýöne haýsy din? He? Haýsy din? Haýsy din Allah Tagalaň ýanynda makbul? Inne'd-dine indallahil-islam. Makbul din Allah Tagalaň ýanynda islam diýýär. Allah Tagala olara-da din diýdi. Ýöne makbul din diýmedi. Inne'd-dine indallahil-islam, makbul din Allah Tagalaň ýanynda dini islam. We men ýebtegi gaýra zalike dina, her kimi ki yslam dininden başga bir dini boýun alsa, etigat etse, amal etse, felen ýukbele minh, hergiz şondan kabul edilmez diýýär. Araby dilinde len diýýär, len, len ýagny hergiz diýip aýtdyr. We men ýebtegi gaýral islami dina her kim yslamdan başga bir dini intihap etse, bu unwany din, bu unwany kanuny zindegi, Allah Tagala näme diýýär? Felen ýukbele min, hergiz şondan kabul edilmez. We huwe fil ahireti minel hasirin ertir kyýamat güni ol näme boljak dogruja jähenneme düşýän adamlar boljak. Dinim bar diýipdir ýöne Hudaý Tagala men kabul etmeýän diýipdir. Makbul din Allah Tagalaň ýanynda näme? Islam. Pes onda din diýenler näme? Din diýenler şu kanunlar, şu etigatlar, şu ynamlar, şu amallar, şu etmeliler, şu etmeliler. Sen şu wagt Ýehudiýete-de barsaň, şol üç wagt namaz okaýarlar. Ýehudiler muşrik däl, kafir ýöne. Mesihiler öz ýekşenbe gün ybadatlary bar. Mesihiler muşrik ýöne. Öz has bir aýynlary bar. Gosly tämit diýe. Hawa. Oglanjykka beýtmeli, gyz bolsa beýtmeli nikäleri bar. Ha, şol talaklary bar, zatlary bar. Şo hindularda şeýle botperestler bar-a. Gapperestler. Şolaryň-da özlerine bir gawanynlary bar. Ateistleňki-de şeýle. Mejusleňki-de şeýle. Şu wagt şu Isfahanyň ýanynda bar-a hem gadym bar mejusiler bar. Ateşperestler. Ateşperestler bar. Şonuň ýanyna barsaň bar, onuň öý sellesi bar, sakgaly bar. Bilmeseň bar, öý bize ahun diýýär. Öz gawanynlary bar. Biz ony dinden biz dogry düşünme gelme. Din ha, din diýenler şu bir bir imana diýilýär, bir ynama diýerler, bir etikada diýerler, bir amala diýerler, bir etmeli, etmeli şu zatlara din diýerler. Onuň ýeri makbul din Allah Taala islam boldy. Onuň şu dinne şu dini ne yapalım düşünmeli. Şu şu bir zat bolýar-da, bir sana bir zat diýýär-de. Şu deden sana bir zat et diýýär. Neneň saňa bir et diýýär. Eneň-ataň palany diýip barma diýýär. Ene-ataň ogul palanyň ýanyndan aýrylma diýýär. Ene-ataň saňa palan dessur berýär. Dostuň saňa bir nesihat berýär. Şu 24 sagatda biz daş töweregimizdäki ony et, muny et, ony etme, muny etme diýýän adamlary eger biz ýigrenip gözlesek, aý şuda el çekmez şi, şuda doly meň başymda bar şi. Biz şoň etýänini, aýtýanyny höwes bilen etmeýäris. Şo näme diýip, ony muzahym bilýäris özümize. Haýyrhah bilmeýäris. Özümize şony bir haýyrly adam bilmeýäris. Dogry ýegsen gaşyp dur, şuda meň başymdan aýrylma, şu dogry ony et, muny et, ony et, muny et diýip. Emma ýok, şol daş-töweregindäki duýgulary, dessurlary etmeli, etmeli däl adamdan, dostdan bolsun, eneden bolsun, atadan bolsun, kakadan bolsun, babadan bolsun, mamadan bolsun, şu daş-töweregindäkileriň hemmesinden şu duýga gelseň ki, şularyň hemmesi meň haýrym isleýär. Şularyň aýtýanlarynda meň haýrym bar. Bular menden köp ýaşapdyrlar. Türkmen aýtmyşlaýyn kän könek ýyrtypdyrlar. Kän tejribeleri bar. Men şularyň aýtýanyna görä ýaşasam men gönenýän. Şular menden gowy diýýär. Men şularyň diýenini etmedik ýerde çukura düşýän men diýip aýtsa düşünse, şol adam şo daş töweregindäki diýenleri näme etýär? Höwes bilen etýär. Höwes bilen etýär. Arada biri öz familiýamyzda maňa biri siz bir zat diýseňiz günä diýýäňiz diýýär-de. Näme etjek bolsaň günä diýip aýtýaň. Men o gapdaldan aýtýan-a men saňa diýdim. Men şeýtseň günä, beýtseň sogap diýip aýtýan. Men şu günä diýen zady terk etseň sogap bolýar. Sogap diýen zady terk etseň näme günä bolýar. Weli şol sen aýdyp duň, şo seni bolmany bir muzahym tanýar-da. Aý näme diýseň günä diýýäňiz diýýär. Emma şu günä diýen zady eger şu şuparym düşünse, şu maňa zereri bar diýip aýtýar haşyň diýse, şu günä diýen zatlary adam dynda şuparym düşünse ki, şu maňa zereri bar-ha diýip düşünse, hä onda şuň aýtýany dogry. Şuň aýtýany maňa peýda diýip düşünjek da şu. Çünki dinden eger biz tamam ahkamaty dinden şoparym düşünsek bar-a, amal etmeklik bize aňsatjak bolýar. Şo näme duýgyň dogrulanýar. Çünki dinden diýanatdan düşüm dogry däl. Şu anda galan adamlar bar diýýär-de, pejmurde, efsurde, bir ýan hawasy ýok, deli ýady ýaly. Mahsus pul berip gitýärdi diýýär Hindustana. Şo taýda bir has bernamalary bar diýýär. Şolary bar, porum-porum ýaňky telginatlar bilen duýgy bermeklik bilen bir serhal etýärler diýýär. Ol okal etýän işleri näme diýýär? Ala daň bilen turzaýarlar diýýär. Bular yslamda bar ki, oşo musulmanlaryň biri gidip görüpdir, men şolar gidip gördüm diýýär. Bir ok, ýazgysyny okydym-da, aýtýan zatlary hemme yslamda bar diýýär. Aňa damyran turdy ýaly diýýär. Näme bar? Onda hawada şu wagt plankton diýdimi, bir zat bar diýýär. Oşo plankton diýen zat ala damyran hawada beter gawy bolýar. Biz daşary çykaryp diýýär, bir nefesi ämik Uzakdan nefes çekdirip, sakladyp, häk edip, birnäçe günde gowy serhal bolduk diýýär. Men bula öz yslamda bar kim aladaň bilen ertir namazdan soň ýatmaly däl, namaza turmaly. Ha. Biziň yslamda bar. Hemme kanuny güjda düzüp durdy, umumy durdy yslamda bar diýýär. Eger musulman şu günki dinden şu duýga gelse ki din diýenleri şi Allah Taalanyň aýdany, o pygamberiň aýdany we şuň aýdany maňa bir peýda bar şunda diýip düşünse bar, şol aňsatjak bolýar. Beter asan. Öňde bir bir dastan okydym. Bir oglan, jawan oglan, danyşçy oglan, danyşgahy oglan, medreke fowk lisansyny alan oglan bir işiň ýüzüne gelip diýýär. Ony dädemden men beter narahat diýýär. Dädem diýýär, aslan el çekenak diýýär. O lampy söndür. Edafa lampda ýanma bolmasa işini tapdy diýip. Ony söndür. Şir bagla ogul. Beýtme, şeýtme, asla zendigi maňa bir zährim öwretdi şu dädem diýip. Bir gün ku nädýär? Şu oglanlykdan şeýle diýýär dädem. Şileň ýygna, tuda pulpulany bagla, edafa lampy söndür. Jurbalyň dogrula, köýnegiňi dogrula. Öýüňiz baraka arassa bolsun. Palan et, palan et, hemişe şu eýni barahyn bir öňünde üstünde bir kanun bar diýýär-de. Öýde diýýär men seňkini et diýýär diýýär maňa öý, öý maňa agyrdy diýýär, şu öýde gelip ýaşajak bolanda diýýär, men rahat däl diýýär. Zol dädem dessurlary bar diýýär. Öý bir çarçup öý barahyn bir öýde barahyn bir kalanteri ýalak, şu etmeli etmeli zadyň hemmesi belli diýýär, biz-de şoňa görä kanuny ulandyk diýýär. Korkmak soň hessas bolduk-da biz-de diýýär. Suwda akyp duran bolsa diýýär, derrew baglap, yşyk ýa bolsa söndürmeli, ýogsam ine sewülýäň diýýär. Şilen dahy ýatda barahym pytrap ýatan bolsa dogrulamasaň, öň bir däne depaý yzyndan gelýär diýýär, dogman geçen, sen näçe syr aýtmasaň şuny, görmändiň seni pytrap ýatan diýip aýtýar diýýär. Bagbasy-da hapa bolan seýfäň içine arasalama diýýär, işini tapdyň diýýär, gökje çybyk taýýar diýýär. Sen her hepde-de aýtmaly şuny saňa diýip diýýär. Ol küllemiz kanuny ulandyk diýýär. Onuň üçin dedemiň aýtýan hemişe maňa muzahymatdy diýýär-de. Onuň dädem ulaşdy diýýär soram diýýär. Meridede diýýär. Ýaşuly ýatan adam diýýär, oňam bir istihdamy men şereket etdim diýýär. Bir ulakan şereket, şu şereketde istihdamy gurdum diýýär. O-da bir märum şereket. Eger men şoňa kabul bolasam, ýani balaky men gönendim diýýär, gönendim. Aýlyk o tesilatlar iki berýärler, kömekler iki etýärler. Külli zendigiň tämin. Am şol duýgy bilen diýýär, o men näme şereket etdim diýýär. Ondan diýýär, maňa-da diýýär, SMS geldi şeýle-şeýle, sen-de hamana şol Ýaňky näme diýýärler adyna? Musahabe. Baryp gürrüňdeş bolmaly indi bir bir däki kabul bolanda. Şo 150 nefer kabul bolmaly. Şolaryň içine musahaba barmaly. Musahaba baryp-da, otam her kim kabul edilse aljak. Näçe adam alynjak? Birçe adam aljak diýýär. Külli bütin şu şereketde bir märup şereket, hemme kişi muny ölgüli. Ha şoňa giren adam aý göneni diýip aýdýarlar. Oňam şonda men-de bardym diýýär adam. Oň barmagyň aradan bilen dädem, ogul niräk bolýarsyň? Onda däde şeýle-şeýle şol ýaňky şereket bar, ha hak şereket, şoň bilen musahaba çagyrypdylar, mende adym çykypdyr. Şeýle onda ogul diýip diýýär, habardar bol diýip. Şu öňki dessurlar bar diýýär. Hawa, nezahat raýat et diýip diýýär, tertip raýat et diýip diýýär, enzibatdan habardar bol diýip diýýär. Namyt bolma diýip diýýär. Geň galdym, dädem maňa şeý diýip aýtdy. Namyt bolma diýip diýýär. Allah işini dogrular diýip diýýär. O şu bir zatlar aýdyp diýýär, men diýýär, bolýar onda hoş däde diýip diýýär. Sufy bilsem razy men diýýär. Şu doly nesihat berýär diýýär-de. Bir iki gitjek bolsaň şoň ýanyna bäş-on dagy şeýdip durmaly diýýär. Beýtme, şeýtme, beýtme, şeýtme doşlar bar diýýär. Haçan din atkaýarlar. Ugradyp diýýär şonda. Şu gün çeken akşam diýip diýýär. Oňa bardym diýýär şerekediň gapysyna. O şereket ulakan şereket indi bir gapyda bir gelýän bolma gitýän hiç kim adam ýok diýýär. Iki gapyny açyk goýupdyrlar diýýär. Şeýle girdim diýýär içerik. Adam ýok diýýär, gel diýip duran adam. Näme şereket diýdim diýýär. Oňa aňryrak bardym diýýär, görsem diýýär, suw diýýär, açyk suw diýýär. Bakja suw guýduryp goýupdyr, bir daşa dökülip dur. Eý şu öňki adam o diýdim diýýär, bagladym diýýär ýakynda. Adat diýýär biz oglanlykdan şu zatlary diýýär. Bagladym diýýär, şuny diýýär ýygnaşdyryp kenarda goýdum diýýär. Oňa aňryrak bardym diýýär, gapyny şeýle açjak boldum, gapyny dessesi diýýär, biram awuşma-awuş bolupdyr. Munda gaýymladym diýýär, şu öňki adatyma görä. Oglanlykdan şoparyň oglanlyk diýýär-de. Şu bir zat harap görseň baglamaly. Muny gaýymlaşdyryn, dogrulaşdyryn diýýär. Oňa içerik girdim diýýär, duruşy bilen lamp, dur lamp näme diýdim diýýär. Belli belli ýakyp goýdum diýýär. Garaňky bolmasa bolýar diýdim diýýär. Kakam maly ýaryk diýýär. Hop aňryrak bardym diýýär, sen diýdi ejir-müjür diýýär. Bu ne etdi diýýär, muny dogrulaşdyryn diýýär. Hop salona girdim diýýär, gardaş palança adam otyr. Hep şyk, karabatly, aňyrly, bärli. Bular görüp meni hantaman özüm diýýär. Men kim bular, bula adam. Oňa gürrüň etýär diýýär, men Amerikada okydym, men iňlisçe okydym, men falan medekim bar, men falanym bar. Küllen diýýär, Jorj hantaman diýip, maňa zat ýok bular diýdim diýýär. Meň medekim bar bolsa Iranyňky, bu iňlisçe okypdyr, ol Amerikada okypdyr, o falan okypdyr, maňa zat ýok diýdim diýýär. Onam şondan diýýär, çagyrman durlar diýýär. Her kim girýär diýýär, birçe dagda gömelen at çykýar diýýär. Girýär, çykýar, girýär, çykýar. Altmyş-ýetmiş lewerden salyp durlar içeri. Oňa ahyry meň adym tutuldy diýýär. Oňa men de tantamam ýok. Näçe şik-bu, şik-bu şolar girýär, çykýar diýýär. Kabul bolan aka diýýär. Edafa-da gömelen atdy birçe dagda diýýär. Şeýle dynk girdi, dynk-da çykýar diýýär. Näme boldy meňki bolmady diýýär. Oňa men girdim diýýär, gawy garşy aldy diýýär. Salam aleýkum. Gel otur. Oňa jüdege sen dili berip, zat edip, otam diýdi diýýär. Ýaňky reis. Haçan işim boşajak diýip diýýär. Men bir töweregime diýdim, diýen näme diýen diýip. Ýo saňa diýen diýipdir, haçan işim boşajak? Ony haçan iş boşajak men muny men işde men sen täze musahaba geldim. Ýok, sen kabul bolduň diýip diýýär. Näçe kabul bolduň diýip diýýär. Onda şo gapyň ýanynda biz diýip diýýär, dürbin goýduk diýip diýýär. Şu aňyrdan gelýän adam kim munsebet, kim esrafdan bizar, kim edepli, kim terbiýetli, kim haýyrha, Kim şu zatlary öz zindiginde raýat etýär, şu mutahhit kim şu zatlar bolmasyn, şu awwaldan diýýär, şony diýýär, dürbin goýduk diýýär, diňe sen şu aňyrdan gelşiňe suw bagladyň, gapyň depesini dogladyň, edahy laplary sen dürdüň, tendirleri dogladyň, bir seni gördük, musawy sen gerekli, sen kabul et diýýär. O men şonda dädemiň gadyryny şonda bildim diýýär. Käş dädemiň terbiýe bermesi Onet monet biz nagadar monzibet nagat inzibatly nagat edep terbiýetli dädem biz terbiýet beripdir ki şu şuňku maňa şu form peýda boldy diýýär-de. Ol din diýýärlerde şeýle. Şu din diýen zatlarda gelip Allah Taala Rabbymyz Pygamber aleyhisselam pygamberimiz şu gelip ony etmeli muny etmeli muny etmeli ony etmeli şunuň hemmesi şu ruzy mabada bada musahabe gün otada otada musahabe gün bada. Otagda muhasym musahabe bolmak. Kyýamaty bar öwde jenneti bar, jähennemi bar. Şu Allah ikimizi ýaradypdyr. Günümiz berip duran şol, gijämizi getirip duran şol, kalbymyzy gurduryp duran şol, oglanymyz şondan, gyzymyz şondan. Aýalymyz şondan, adamymyz şondan, ha, iýeriň şondan, içeriň şondan, hemme zadyň şu Allah Tagaladan, şu Allah Tagala bilen bir musahabamyz bar biziň. Çe beha, çe naha. Pygamber Hudaý aýtýar-da, Siziň her bir gaýdyňyz diýýär, Allah tebarek we tealanyň öňünde eýni bir täzeje dogan guzujyk bolar sandyraklap durandyr. Şol ýalak Hudaý Tealanyň öňüne baryp durarsyňyz diýýär, jogap berersiňiz. Her kim şopan Hudaý Tealanyň ýanyna barjak. Öwde musahaba bar, o hem şi diýanatymyzda bize bir zat diýipdirler, şunda bize peýda bar. Dogry biraz kanunment bolýar, zähmete düşýär. Kefe galýas, gürrüňe galýas. He? Ajylyk eşidýäs, kän ýüz bermeýärler. Ýa şoňa meňzeş daryň-direňlik bolýar. Agladyň bilen ukudan turmaly. Aňsat zatmy näme? Bir gün däl, bir aý däl, iki aý däl, üç aý däl, ta ölinçäň haý-myşlap, awdallap ýatyň, sen turmaly. Süýr günortan bolsa turmaly. Güne bäş wagt has öz okymaly namazy bar. Namähremden gözüňi saklamaly. Haram iýmeli däl, tirýek çekmeli däl, nas atmaly däl. Şoňa meňzeş bar ahym, arak içmeli däl. Dar köýnek geýmeli däl, sakgal syrmaly däl. Şoňa topuň basyrmaly däl. Gidiber-de. Zekat bermeli, üşür bermeli. Halal iýmeli. Akardon jar gulak asmaly däl, aýdym-saz gulak asmaly däl. Tamam şu etmeli etmeli däl zatlaryň hemmesi bela teşwişiň şu ata nagadar haýyrha, ondan milliardha barabar şu zatlar eger biz ýaşaýşymyzda haýyrlygyny bilsek bara biz şu zatlary ýörte ýörte etjek biz ýaly. Şu atam ana sakgaly göz hemen sar sakgal. Şu sakgal syrmaklyk zerarhaý teraşiden riş bur. Bu musulmanyň gürrüňi däl, küllen kafyrlaň ýazan zady. Bir şoň gözde eý waý bir zatlar ýazypdyrlar gardaş. Asy elliger ýalak däl. Elliger ýalak. Şu aragy Hudaý sen haram edipdir. Sen zerarhaý meşrubaty alkoli wur fezaý mejazyda. Bir gözde şonda näme ýazypdyrlar. Zerarhaý sigar wur. Zerarhaý nah wur. Näme zereri bar? Asyl şi zerarhaý çeşmiçerani Inki başga biriniň namysyny göz tikýär biri bilen alyşyp, şu onuň munuň namysyny gözlemeklik elmi taýdan ha. Ol kyýamatow, jennet jähennemow, dinimiz haram etdi, ýok. Şu dinine şuny haram edipdirler. Aga şu erki adama ýa zenana namährem gözläp durmaklykda näme zereri bar? Näme zereri bar? Baga sen şuny maňa tahkyk etseň onuň diýende. Din diýenleri bir gawaninler eken, biziň ýaşaýşymyzyň Şu dünýämizde, o dünýämizde abat bolmagyna şeý bolmaly. Ýa sen şo musygy. Sen indi Kuran haram edipdir, Yslam haram edipdir. El-gina yunbitun nifak kema yunbitul al-ma'u zer diýip pygamber aýtdy. Aýdym saz, gyjak bolsun, dutar bolsun, gitar bolsun, akordon bolsun, her saz musygy küllen Yslam Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Ýürekde munafykçylyk döretýär, hemçinen suw oty gögerişi ýaly ýüreginde munafykçylyk döret, munafykçylyk döretýär diýip pygamber aleyhisselam. Sen indi yslamy heniz goý kenarda, yslamyň aýtýan işini aňa sen fakat zerarhaý şeniden musigy Bethowen urdy hamana. Babar et şu musigy urýanlar, musigy bejerýänleň köpüsi däli ölüpdir diýýär. Bu takyk görä aňa. Bethowen ne falan ne falan ne şolar mejnun bolupdyrlar, dälipdirler. Güne ihtilal hawas tapypdyrlar. Şolar eke şu günki şonuň aýdym sazlaryna yftihar bilen gulak asýarlar-a, musigy ner, musigy aram diýip, şolaň özi dälip ölüpdirler diýýär. Men aýdamok, hakykatdan görä. Onsoň şu taýda musulman doganlarym biz ýani şu küllen diniň dessurlaryny şu form düşünmeli. Ki Allah Taala gabul edýär, Pygamberimiz gabul edýär. Hamana şo it, Yslam aýdypdyr-da, it eger birini ýarsa, it birini ýarsa, ýa it bir agza gabyny wur, bir gaba agzyny ursa, şoň agzyndan bir mikrop towlit bolýar diýe, şuny näform aýyrmaklyga alada edipdir-de kafirler. Näjaka, näjaka, näjaka. Her näme edipdir, şoň agzyndan bir mikrop towlit bolýar diýe. Oň ahyr muny bir misri musulman danyşmentden şuň hakynda soralanda, ol aňsat diýipdir. Näme diýipdir? Ony gum bilen ýuwmaşan diýipdir. Gum bilen, hawa, gumy hem dörjek dek azma-het görýärler. Ho-o, sen uly gowy danyşment bolmaly. Biz palança wagt tapman ýören zadymyz näme diýipdir. Sen şu gum bilen ýuwmaly diýdiň. Şu gum bilen şo ýuwanda aýrylýar. Baba, pygamber aýdypdyr diýipdir o-da. Pygamber kim bolýar? Biziň pygamberimiz diýipdir. Şu diýipdir ki, gaba eger it agzyny ursa, bir saatda gum bilen ýuwuň diýipdir. Küllen el-mewt bolýar diýýär. Mikrop diýýär, galmaýar diýýär. Ýa şol gelipdir, yslam doňuzyň etini haram edipdir. 1000 derejede demir gaýnaýar diýýär. Şu demir bar, şu demir. Lakydyklap demir gaýnaýar diýýär-de. 1000 derejä baranda şoň mikrob ölen akdy. 1000 derejä baranda. Onam şon ýaly aýtjak bolýan şu wagt hamana yslamda hen şu wagt bar ahim inäne kim hesap et. Hen şu wagt hamana hejap beripdirler. Hejap beripdirler. Aga zenana bir puşiş bilen gezmeli ki başga erkek adamlar şuny görende näme etmesin? Höwes etmesin. Höwes etmesin şoňa. Tährik bolmasyn. Içerdäki ýagdaýlary üýtgemesin. Indiki ol yslamdan, Kurandan başga şu dinimize şu gelipdir, bir zenanany aralykda bir filmi görkezdiler, o sähneni biderek diýeni bolada bir şol maňa gözümi ötermän gözläp durdum. Bir zenana ýaňky puşuşy gaýry, gaýry dini da, şol ýalp-ýulplar bilen bir bazara salýarlar. Özi garby keşberlerdi. Omuň yzyndan dürbin sarapdyrlar. Özi garbyň keşberinde. Nauzubilla näme diýseň azat. Geçen bir mesele ýok diýýär. O bir zat diýýär, o bir zat diýýär, o bir zat diýýär. Ta şo bir palança daýyga diýen ýalak, belki bir sagatdan eýýäm ol hulasyny görkezýär. Palança nefer şu zenana mesele oklap muzahym bolup, ha, bagyşlaň olar beýan-beýan diýip, Razy etjek bolup şijre bir şo bilen masgarabaz ýokdur. Soram eýni şo zenana puşeş islamy geýýär. Çadyr geýýär, ýüzüni örtýär, hyýabanda gitýär. Eger aňyrdan geleýärde şeý öňünden sowulýar özi. Şeýle sowulýar. Indi bolsa hijap nagadyr haýbat. Ki tarapy dindar tanytýar da. Tarapy mutahhet tanytýar, tarapy bir gaýym zenana şi. Aňyrda bir duýgusy bar şoň bilýäňmi? Nagadar rahat gitýär eger eger şoňa bir nefer bir zat diýse hiç kim şoň işi ýok ýani. Nagadar peýdasy bar jamaada. Iňki ol indi sen bir zenana şu wagt barahym daryň diýlen köýnek geýip, ýene barahym bir puşeşeki ýörüp barýaka bedeni belli bolsun ol indi başga erkek adamlaň barahym şehwetini tährik edip ony öz zenanasyndan sowudyp ýene bir zady o mesa o günäden başga şu jama içtimaýy taýdan şoň nagadar zererleri bar bilýäňmi. Din diýenleri şeýle bir dogry düşünsek hä şu wede bir zenana şu duýga gelse bir erkek adam şu duýga gelse ki hä Allah taala maňa owadan zenany beripdir şu owadan zenana men eger şuň owadanlyklaryny fakat özüme has edip goýmasam şu meň zenanam onuň munuň erkeginiň öz zenanasyndan sowulmasyna sebäp bolýar. Yslamy gürrüň däl men şu jama içtimaýy taýdan gürrüň açjak bolýan. Şeýtýärde çyndan şu zenanlaryň owadanlyklary bir däl. Her gaýsy bir awdalyklarda, O bu näme etýär, özüniňkiden razy bolmasa, bile gurşan-da bolsa bolady-da, ony görýär, özüniňkiden sowýar ýene şu. Öňräk men bir film gördüm. Bir iki däne heleý gürrüň etýär-de. Men diýýär, çadyrym zadym geýgildi diýýär, musafir, ýaňky, näme diýýär oňa, terminalda maşyn bilen şeýle gidýän ýerde diýýär, namazhana bardym diýýär-de. Namazhana bardym ki diýýär, bir diýýär, namaz okajak bolup. Om içerde-de bir däne zenana otyr diýýär. Hä, jurbolly, mantowly, bir zatly. Onda hawa-da gyzgyn diýýär. Om maňa şeýle ýokary ýokmaz gözledi diýýär. Nädip gezipýäň gara dolanyp özüň gyzgyn hawada özüňe jähennem berjek diýip diýýär. Şu bihijap zenana we bahijap zenana ýere nädip gezipýäň ýüzüňi örtüp. Gara dolanyp nädip gezipýäň özüň özüň oda goýup diýip diýýär. Om o zenana oňa jogap beripdir, men senden şem etýän dedim diýýär. Men senden çim etýän dedim diýýär. Ýa bihejap zenana, hejaply zenana şeý diýipdir. O näce diýipdir? Şon diýipdir, Allah Taala maňa-da awdalyk beripdir diýipdir, sen awdan diýipdir. Men diýipdir, şu awdalykdan batyrýan diýipdir. Ki seň adamyň meni görende maňa höwes edip, senden sowumasyn diýipdir. Bir form boldy diýýänki. Onda bir tähhudymyz bar diýdi. Men-de men adamy mutähhet, men-de mutähhet. Biz başga biri bar ahyň gözüň gyýyk gözlemeýäs, zat etmeýäs. Onda diýdim diýýä, garyza diýdim diýýä, tähhud tanymaýar diýdim diýýä. Nefs tähhud tanymaýar diýdim diýýä. Onda diýdim diýýä, eger çarçuwy gory saklamasaň, oň öňüne geçip bolmaýar diýdim diýýä. Men şeýke şu form Gyzgyn howada özüme çadyr dolapdyryn, jelbap geýipdirin, ýüzümi örtüpdirin. Men şuny etmeklik bilen, men nagadar-ha adamlaň zendegisini fesada çekilmeklikden, enhirafa çekilmekden men alyp galýan. Ýöne sen özüňe refik et diýdim diýýär. Sen eke dodagyňy matyp gurupdyrdyň, owadan töwerek ýüzüňi oňa kökezip, şu görüm daryň diýene könek gezip gezipýäň. Meň adamym, men bile bile gelýärkä-de seni görse, erkek adamlaň özünden bar-da sora diýdim diýýär. Şo näme diýer diýdim diýýär. Aý, şol seň hakyňda teleke niýet ýüregine girmermi diýdim diýýär. Keplemän durdy diýýär adam. Ony diýipdi, men şu wagta çenli şuňa şupur pikir etmäpdim diýipdi. Ki başga biriniň hejaby meň hanabadam goraýsyn. Şu wagta mana mährem namährem. Hop baja bar, şo meňem 9 däne baja bir oba bejeremok biz görüp bilýäňmi? Bir oba bejeremok. 9 baja gurşar ýok bular. Kädi-kädi üşýäs-de bilýäňmi? 9 gyýyk-çyýyk öýüň özi. Ýöne mährem namährem biz özümiz barka men mahasy men maham raýat edýäs-de. Hop sen şu mährem namährem sen raýat etmeseň näme bolýar? Hemaýanlygynda deň däl. Her haýsy bir forum, her haýsy bir awdallykda, her haýsy bir ahlakda. O hem sen ştada gözüňi saklap başarmaýaň ki. Ýüregiňi saklap başarmaýaň, şaýat özüňi sakladyň. Şu bir tebigy zat erkekleriň arasynda. Bir erkek şuny aýdyp başararmy? Men bajamyň heleýlerine oturyşamda, meň ýüregime duýgy, teleke duýgy gelmeýär. Allah bilen kasam eger bir erkek şuny aýdyp başarsa. Bir erkek şony aýdyp ara, men aýtýan şol erkek aslyn erkekligi-de ýok bolmaly diýen men. Aýdyp başaran bir erkek şony. Bolmaýar-da. Hop bu da hakyky yslam gelipdir şu zady bize aýdypdyr aga şu seň kanuny hanawadaň, eçer maşgala ýagdaýyň gorymadan çürim şu peýda. Sen näme men koronaň hakynda biz nätdik? Korona hakynda duýga geldi aga şeýle şeýle deskeş geýmeseň ýokaşýar. Ýüzüňi örtmeseň ýokaşýar. Salam berseň ýokaşýar. 2 metr bari araň bolmaly. Şo zatlar näme üçin etdiler? Peýdadan üçin etdiler. Duýgular şoň hakynda şopan duýga geldiler, amal etmeklik aňsat boldy. Eger biz din ugurda-da, diýanat ugurda-da şu yslamymyzyň, dinimiziň, Kuranymyzyň şu ähkamaty iki arada bar, men bir adamyň ýüzüni daramak niýetim ýok. Derkul şu ähkamatlar iki arada bar, şuň hemmesi biziň öz peýdamyz. Özüňden üçin goýlupdyr. Sen inden oň üçin bilseň bil, bilmeseň bilme. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Haýsy bir mal iki heläk bolupdyr diýýär, şo malyň zekaty berlenlerdir diýýär Pygamber. Sen Hudaý sen şondan zekaty goýupdyr. Zekaty saňa goýupdyr. Aga şuň üsti bilen şo ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýerinde Allah Taala seň malyň bilen hefazat etjek diýipdir. Mundan öňde zamanat barmy näme? Üçlüke goýupdyrlar. Şu Allah tebarek we taalaň wädesi bar. Şuň yzynda näme bar? Kän hefazatlar bar. Yslamy taýdan, dini taýdan şeýle. Iman, senem ijtimaýy taýdan hereket nagadar şuň üsti bilen ahlaklar, nowdusylar, zatlar artýar. Oňa muňa nagadar muhabbet artýar. Sen maddy taýdan kömekçi bolýaň-da oňa muňa. Kyýamat jennet jähennemden düzägene şuň özi nagadar gawulyklary orta getirýär bilýäňmi? Ony derkar aýtjak bolýanym biz fikrimizi Din diýenleri şeýan kanun etikat amally boldy. Dindary diýenleri şi. Diýanat diýenleri şi ki şi ýani bar ahim şu Allah Taala pygamberyň aýdan zady bize haýyr şuňa şu form düşünmeli. Her bir zat iki diýipdir. Her bir zat. Hawa şo yslam gelýär zenana diýýär daşyny almasyn diýýär. Daşyny ony hakykat diýerler-a. Haşow diýýäňiz bir zat diýip ýok ýok atdyryp goýupdyrlar. Şi setde-set adama zereri bar. Wagtyky gelýär, zenana ýüzüni örtüp gezmeli diýýär. Yslam şuny aýdypdyr dämi şuň setde-set şuň jismine zereri bar. Erkek adam şo tohy görnüp gezmeli diýýärler dämi? Şuny elmi taýdan tahkyk edipdirler, nagadar ha peýda bar şunda diýip. Nagadar ha peýda bar diýip. Her bir hokmuň aňyrsynda çyndan bir ulaka bir peýda bar. Pygamberimiz şo wagt aýdypdyr. Dünýäň ahyrynyň peýdasyny şony aýdypdyr. Hamana näme diýipdir, käsäňize siňek gaçsa diýipdir, siňeň diýipdir, iki däne ganady bar diýipdir. Birinde bela bar, birinde şefa bar. Gaçanda bela bilen gaçýar diýipdir şol. Siz şony çümdüriň diýipdir. Oňam diýipdir, gürrüň hal bolýar diýipdir-de, mikroblar zatlar hal bolýar diýipdir. Indi sen indi ýüregiňi çekmän içeniň içmäniň aýby ýok. Bu bir şer'i gürrüň däl, tepbi gürrüň. Pygamberimiz şo wagt aýdypdyr. Şu wagt eger şony dükderler aýtsa, Şaýat bir iftihar bilen etsin, aý duktor falan duktor mutahassyz aýdypdyr. Netije ýetipdirle. Ha, hiç irady ýok. E, pygamber aýdypdyr diýende, musulman çonki şol öz diýanatyndan, yslamyndan, Kurandan nämenden habary ýok, şoňa görä digdenekleýär, bilýäňmi? Digdenekleýär. Ine, şo şey odan aradaý bar. Aradaý bar. He, bar sen şuny fakat serç et. Faýdahaýe ruzedari der din islam. Musulmanlaryň gürrüňi däl, fakat kafirlaryň ýazan zatlaryna gulak as. Şu bir aý, on iki aýyň içinde bir aý aç gezmeklik, ýa pygamberimiz diýýärdi, her kim on üçi, on dördi, on bäşi ara tutsa her aýdan, şoň wujudyndan weswese aýrylar diýipdir. Şu bir aý arada tutmaklygy kafirler takyk edip, lap dogry ýetip goýupdyrlar ki, şunda peýda bar. Gaty peýda bar, hiç bir zatda şoň ýerini doldurmaýar. Onda meni bir any göze görünip duran täze bir zatlar bilipdirler-dä bilýäňmi? Täze bir ol aňyrdan nagadan ha bilinmeýän ýatan zatlar bar. Aýtjak bolýanym din, diýanatdan, Kurandan, şerigatdan biz şuny düşünmeli ki garşy yslamda her näme diýlipdir maňa peýda. Etsem maňa peýda, etmesem maňa zerer. Şu duýgy gelenden soňramy adamlar aňsat çykýar. Äý ýaňky ol jawan oglan Manahym o taýda istihdam boljak bolanda dädesiniň edenlerini kyn gördi dämi? Emma ahyr netijä ýetdi dämi? Şu kynçylyklar daran direňle-de ine ölemizden soňram, ölmeden öňçe şu dünýämize Allah tebaraka taala şu ämalymyzdan beren bereket bilen seni tezmin na sen tezmin. Fikri taýdan, ruhy taýdan, imany taýdan, ahlaky taýdan, hanabadagi taýdan, ijtimaýy taýdan. Sen külen tezmin bolýarsyň. Allah teberek we taalanyň beren wädesi bar, biz küllen gorylýas. Otam şu taýdan duýgymyzy dinden, diýanatdan näme etmeli? Islah etmek gerek. Allah taala näme diýýär oda? Afa gaýra dinillahi ýebgun. Bunuň dini bolsa da. Afa gaýra dinillahi ýebgun we lehu aslama men fis semawati we men fil ard taw'an aw kerha we ileýhi turja'un. Afa gaýra dinillahi tebgun. Dini ştada bimany kanun alsa. Bimany kanun. Afa gaýra dinillahi ýebgun eý ynsan musulman, eý ynsan aýa sen Allanyň düzgüninden, Allah Tagalaň kanunyndan öz ýaşaýşyňa başga bir kanun gözleýäňmi diýýär. Halinki, Ve lehu esleme men fis-semawati vel-ard. Şu Allanyň dinine, Allah Tagalaň goýan kanunyna, Allah Tagalaň goýan düzgünine esleme teslim bolupdyr. Men fis-semawat asmanda ýerde hemme zat Hudaý Tagalaň aýdanyna görä We ileýhi turjaun siz şu Allah Tagalaňa siz öwrülip eltiljekdir diýýär. Efegaýre dinillahi ýebgun siz Allah Tagalaň dininden, kanunyndan, şerigatyndan, goýan düzgüninden, etmeli etmeli däl diýenden başga bir düzgün gözleýäňmi sen diýýär-de. Halyňky şu Hudaý Tagalaň düzgünine hemme zat teslim. Gün şoň aýdanyna görä. Ygtyýarly däl kim ol. Aý şoň aýdanyna görä, derýa şoň aýdanyna görä, ýer şoň aýdanyna görä, asman şoň aýdanyna görä, ýyldyzlar şoň aýdanyna görä, galp şoň aýdanyna görä, peşew şoň aýdanyna görä, oglan galma bolsa şoň ygtyýarynda, gyz galma bolsa şoň ygtyýarynda, dünýä gelme bolsa şoň ygtyýarynda. Hemme zat Hudaý Tagalaň aýdanyna görä. Şu älem-jahanda bir zat ýok ki, Hudaýyň diýeninden çyksyn, meger ynsanlar bilen jynlar bar. Şulara ygtyýar berip durlar. Galan hemme zat Hudaýa teslim. Baga ýaz göger diýeli gögerýär, güýz öl diýeli ölýär, kemi-de ýok, gürrüň-de ýok. Otla-da şeýle. Sygra ot iý diýipdirler. Hiç wagtda sygyr maňa et iýmeýär. Öwni-de oklaga deme iýmeýär şol. Ýolbarsa hem maňa et iýme diýipdirler. Ýolbars hiç wagtda ot, et, ot iýmeýär. Eşege sen ýük çekme diýipdirler. Bilýäňmi? Sygra sen süýt berme diýipdirler. Külli şu dünýe garynçganyň özi şu kanuna görä ýaşaýar. Ebet çykmaz. Balaryň özi şondan bäri bal ýygnap berişip bakyryň. Bizde iýip ýetişemzok. Tökepdir ol ana ony. Her Hudaý Tagalaň ýaradanynyň hemmesi we lehu esleme. Şu Allaha teslim. Indi meni sen kim Hudaýa teslim bolmany? Şerigata teslim bolmany? Näme görjek günüň bar? Täze o-da öz peýdaň. Näme diýilipdir seň peýdaň? Hejap diýipdirle, sakgal diýipdirle, murt diýipdirle, gaş diýipdirle, mährem diýipdirle, namährem diýipdirle, zekat diýipdirle, üşür diýipdirle, şuňa salam bermeli diýipdirle, muňa salam bermeli däl diýipdirle, bu salam berse almaly däl diýipdirle, o salam berse bana jogap bermeli däl diýipdirle, bu bilen oturyşmaly däl diýipdirle, muny iýmeli däl diýipdirle, oň ýanyna barmaly däl diýipdirle, bu jelsäni tutmaly däl diýipdirle, oňa bedgat diýipdirle, muňa şirk diýipdirle, muňa kofr diýipdirle, muňa sogap diýipdirle, munda şu gadar sogap bar diýipdirle, munda şu gadar sogap bar diýipdirle. Şuň hemmesi näme, aga, peýdaş. Biz onda dinden näme düşünmeli? Dinde sogap diýerler, peýda, günä diýerler diýerler. Wesselam. O şu duýgy dogrulasa bar-a, aňsatjak, hä? Pes onda dinde her zat günä diýseler bize zereri bar şoň. Her näme bolasy. Set derse şoň elinde fesatdyr. Sert derse şoň indi manasy nabut bolmak bar. Wagtyka şerigat gelýär şu wagt biz hejap taýdan aýal zenanamyz hejap üç-dört forumda bir hejaby hane bar. Bir hejaby seda bar hanaň içinde. Bir hejaby beden bar. Bir hejaby suret bar. Hejaby hane näme? Biziň enemiz, aýal doganlarymyz, gyzymyz haýadyň içinde bir puşeşde bolmaly, belkul görünmeli däl. Belki görünmeli-dä. Görünse näme bolýar? Görünse belije gürrüň. Şu atamany hemsaýaň gyzy sufra kakyp durka, seň on sekiz ýaşyndaky ogluň şony görsün. Näme bolar? Nazratun, owal bir günäkärden başlaýar-da. Feselamun, yzy salama bolýar. Fekelamun, yzy kelama bolýar. Femawun, yzy molagata bolýar, yzy telekä bolýar. Hemsaýalaryň atabaz zenanalary şu hejaby hana raýat etmäni ol otadan perde kakyp dur, bu pitadan manahym patu kakyp dur, ol otadan keçe kakyp dur, ol otadan manahym bagyşlaň-a etegini bir tamdyr çörek ýapyp dur, ýene bir zat edip dur. Şu zatlar biziň nagadan erkek adamlaryň pikirini harap etýär. Etýärmi edenakmy? Bir adam elini galdyrsyn meň pikirim harap eden ahlakly diýsin. Başararmy bir adam şony? He? Başarmaýar. Oba-da sen. Şu zatlar yslam hijaby kanun goýupdyr, hä, we-de şu gürrüň şuň üstüne, şu, ýagny biziň Hudaý Tagala şuny goýupdyr, biziň namysymyz, biziň gyzymyz hefazat bolsun, gorýulsyn we biz başgaky adamlaň fesada çekilmegine sebäp bolmaýly, aga, fesada çekýär şu. Olam hijaby seda bu. O da hemişe kepde ki Kuranda 53-nji aýaty bardy oky. Ve izâ seeltumûhunne metâ'an fes'elûhunne min werâi hijâb. Eý pygamberiň ýaranlary, owal pygamber Hudaýyň ýaranlary şu biziňki ýaly gezip ýörerlermiş. Türkmenler ýaly, türkmenleriň ady mährem namährem asla manasy ýok. Mährem namährem mana ýok türkmenleriň arasynda. Köp ahunlar-da şeýle, köp mollalar-da şeýle. Girip çykyp ahunçylygynda şeýle aýadynda-da şeýle Alla namährem görýändir muňa özüň kökezmelidir muňa salam bermelidir mundan göwne çekmelidir bu zatlar türkmenlerde ýok dogry aýdylmapdyr diýilmändir. Hop sen şu wagt şuny goýupdyr yslam kimden çyýyp özümizden çyýyp. Ve izâ seeltumûhunne metâ'a A ol şeýlemişdi sahabalaryň arasynda. Hazreti Omar razyýallahu anhu pytady Resul aleyhisselam pytady Hazreti Aýşa-da pytady Nahar iýip otyrlar bileje. Hazreti Omaryň eli Hazreti Aýşaň eline degipdir. Hop erkek adam heleýiň eline degdi, hop sen bir hormat ýa-da, Ýa Resulallah, şu ara hijap buýursaň daşy diýipdir. Perde bolsa-da diýipdir. Biz juda bolsak-da diýipdir. Pygamber-de Hudaý tarapyndan höküm görmedi, edibilmeýär-de. Keplemedi diýýär Pygamber aleyhisselam. Keplemedi diýýär. Soňam ýene şony ýaly bir mowzuga peş gelýär. Ýa Resulallah şu hijap buýursaň-da ara diýýär. Oňam şonda aýat inýär. We izâ seeltumûhunne metâ'a Her wagt ki pygamberiň zenanlaryndan bir zat soramak bolsaňyz, fes'elûhunne min werâi hijâb Perdäň yzyndan soraň. Ta ki şu aýat indimi, Pygamber sallallahu şeýle perde çekdi diýýär. Ta kyýamat çenli hokum şu, külle şoň juda bolupdyrlar. Heleýler juda, erkekler juda. Ta kyýamat çenli. Dogry 53-nji aýat, Sure Ahzab. Ahzab. Şuny dohorlaň biri diýýär-de bilýäňmi, beter kyn siziň aýtýanlaryňyz diýýär-de. Boýun alsaň şondan aňsat zat ýok. Boýun alnar asla. Koronada boýun aladykmy? He? Talarda naňa toý tutýarlar, tätil etdi şeýle. Salam bermeli-dä, biz namähreme salam bermeli diýdik, indi mähremde salam bermeli soňra. Biz ol namähreme salam bermeli diýdik, indi mähremde salam bermeli soňra. Boýun aldy-da. Iki bitir araň durmaly. Hiç boljak zatmy şu? Iki bitir aranda namazda ýene bir zatda. Ýasa gitmäni, toýa gitmäni, ýene bir zada gitmäni. Näme etdik hiç aýdylsa boýun aldyk, aňsatjak-da. Indi öwde aralaýma 17 sagatda iýmeýär. Boýun alýaňda rahatjak. Eger sen şu güne, gün boýunça iki tarap iýýäň, onda-da arasyna ysgynyň gaçýar. Näme diýip boýun alaň hakdan. Boýun alyp bir adam arada tutsun oturandyr şo zada başarsaň idrak eden şo. Yslamda biz biraz boýun alsak aňsatjak. Aga yslam şeý diýipdir meň peýdam şunda. Kanuny zendigim şu meň. Hejaby seda näme bolýar? Hejaby seda 22-nji paraň baş şagarynda ikilenji aýatdyr. Hudaý Tagala şerigatyna görä aňyrdan bir namährem zeň urýar, iPhone-y meň zenanam almasyn. Meň telefonyma biri zeň urýar men namaz okyp durun, aýal şoňa jogap bermesin. Hä, birki mesele şu. Bir adam ýok-da, jogap bersin. Gapy ýanynda aňyrdan gelýär, meň heleýim, gelnim, gyzym ýörtüp, geliber näme işiň bar diýip, namährem bilen çykmasyn. Bura çykma bolsa näme? Ýa nisa'an-nabi, eý pygamberiň zenanalary, Lestunne ke ahadin minen nisa siz başga heleýli ýalak däl, siz kyýamata imanyňyz bar, jennet jähenneme imanyňyz bar, siz dine imanyňyz bar. Hawa, näme bolsaň? Lestunne ke ahadin minen nisa in ittakaýtunne eger Hudaýdan gorkýan bolsaňyz, fela tahdagna bil kawl başga namährem bilen kepleşeňizde Allah Taala mulaýym kepleşmäň diýipdir heleýlere. Ýani heleýleň sesinde mulaýymat bar diýýär, owadanlyk bar heleýleň sesinde. Mylaýym kepleseň näme bolar? Feýetme'ellezî fî kalbihi maraz we kulne kawlen ma'rufa Feýetme'ellezî fî kalbihi maraz Ol erkek iki ýüreginde mezitçilik bar, zenana höwes etýär, ýüreginde teleke pikir bar, teleke oý bar, ol şu zenanadan ki erkege jogap beripdir aýfonda poçta eder, süýji dil bilen geliber diýipdir-dä bilýäňmi? Feýetme'ellezî fî kalbihi maraz Tämäkim bolar şo diýýär. Şu erkek diýýär, tämäkim bolar diýýär. Näme tämäkim boljak ol? Hä, muny aldap boljak, falan boljak, gidiber. Şeýle barýar. O yzyny ýa bir zyna bolýar. Hudaý Taala ki ýaradypdyr, şuny şeý diýip dur. Türkmen musulman näme diýýär? Ýüregiň dogry bolsun diýýär. Seň ýüregiň dogry. Hudaý Taala şu öwdäkä diýipdir, ýüreginde meniçilik bar adam tämäkim bolýar diýipdir. Kullak kasy şähwet edýär diýýär. Sen näme bilýän tarapyň aňdan gelýän ýüreginiň nämedigini? Şulary Hudaý Tagala bize goýupdyr, biziň kanuny hanawadamyz. Saklanmaly, biziň namysymyz, biziň hijabymyz, biziň oglan-uşaklarymyz salym galmaly. Din diýenler şi, şunda peýda bar. Hijab-y hana şi. Hijab-y beden näme? Zenana dahy çykanda jan inim. Bir saat bäşde ýa boldy. Ýok inim giç başladylar. Hawa. Zenana dahy çykanda sen şu wagt haýsy bir erkek adam aýdyp biler ki zenana ýörüp barýarka şo türkmen köýnekleri geýýänle Kop yzyndan görseň yzyndan belli, öňünden görseň öňünden belli. Tegelek aý tegelekde ýüzünde kök edipdir. Kop aga bir erkek adam aýdyp bilermi? Şu zenany ýörüp barýarka men yzyndan şuň bedeni sarsyp barýa, meňä ýüregime höwes gelmeýär diýip başararmy? O şuňa heleýini haýa etmeli dämi? Erkek şuňa namys etmeli dämi? Aga şu näme şi? Şu yslam şuny aýdypdyr, din şuny diýipdir. O kyýamat günäkär şundan başga. Bilýäňmi? Pygamber onda näme diýýär? Kasiýatun, ariýatun, mumilatun, mumilat, maýlat. Zenanalar bar diýipdir. Jennet-ä jennet. 500 ýyllyklardan jennetiň ysy gelýär. Görmerli, girmerli diýdi. Kim? Heleleliki köýnegi bar, ýalaňaç diýýär. Meýil etdirýär diýýär. Aga sen şoş türkmen köýnegi geýseň geýip ýärdiň. Bilaňsa geýdirip ýärdiň. Sen iki şu fuhşa şön barýardyň. Sen erkek aýt, şu türkmen köýnek zenanyň egnine sen höwes etdirýärmi, etdirmeýärmi? Meýil etdirýärmi, etdirmeýärmi? Belli zatlar ýaly hemme zat men saňa otdu. Peşin yslam aýdypdyr, nämeden çyryp, o kyýamat jennet jähennemden başga din şuny buýrupdyr başgaki erkekler fesada çekilmesin. Başgaki erkekler ýüregine teleke zat girmesin. Puşeş geýmeli jelbap bilen depänden gelýär şeýle ýeksere dependen çargadyňy geýseň çargadyňy geý, ýüzüňi örtseň türkmen ýalyk bilen ört, muşkiliň ýok deskeşiňi geý. Ha yslamy hejap bolmaly. Boýun alsaň aňsatjak. Näce koronadan çyn boýun aladylar? Şol lap tomsuň yssysynda men kümmetde bir zenanam gördüm, elinde plastiki deskeş geýip dur gardaş. Berk garalardan däl ki bu, ýelim. O bir, bir mask ursa iki däne mask urup dur. Lap gyzgyn howa şoňa çydap berdi. E bak, yslam aýdypdyr, Kuran aýdypdyr, aga şuny şu meseläni diýeňde, aý beter tonjowsyz. Gaty gitýärsiňiz şeýle bir zat boljak. Korona keseň manasy şo-da Hudaý Tagalaň elinde Welehu'd-dinu wasibe asman ýerde her näme gymyldajak bolsa Allah Tagalaň emrinde. Taňrysy ýelek başy gymyldamaýar. Koronaň ýokaş kylýanlyk bilen ýok. Dogry sen esbap ygtyýar etmeli, näzat raýat etmeli. Emma Allah isländen soň sen 1001 de raýat edägersiň. Ýokaşmaýar diýip, raýat etmän durmaly däl ki. Emma Allah islemese bolmaýar. Şonasam yslamda şuny aýdypdyrlar, biziň peýdamyz bar şonda. Din, hijap, Kuran biz peýda, şunda peýda bar. Etmese näme zerer bar? Ijtimai zerer bar. Ýa şo zenanaň ýüzi. O da dünýewi. Ýa şu dünýäň seni gürrüň etdi, sen ahyretiň gürrüň juda gäne ki. Ha şo zenanaň ýüzi boldy. Iň ki zenanaň owadan ýeri nire? Ýüzi da. Sen şu sen bir gyz almaly bolsaň, Saňa getirip ha ştajygyň şeýleje bokurdajagyny gögüň kökeden ýäne kim aljagyň şi ters tegelejik aý ýalak şaý bir ýa peleç bolsun bileňok ki şaý bir eli ysman ýerem bolsun bilýäňmi şaý kellesi baran keçel bolsun belli däl bilýäňmi şaý gapdalyny emel eden ýerde bolsun saňa sen şu ýüzüňi görýäň Boýun alýan. Şy hawa şy. Owadan ýagdaý. Ýüzi bilen intihap edilýär. Emma bir zenana kökesine belany syr bagyşlaň-a, ýüzi gözi çiltirikli bolsa, ejir-müjür bolsa, putasyny biraz ýakypdyr bilýäňmi? Putasy bir zat bolupdyr. Sen şu ýüzi gözüni görýäň, baş ýeri salymdyr alla. Ýok. Aslan boýun alýar. Zenana iň owadan ýeri ýüzi. Näme bolsa zenan aýal doganymyz ştatyň kökedende esasy günah etýärler bilýäň? Awratym diýýärler ştan örtýär. Näme üçin çünki erkek adamlary tährik etýän zatda. Namazda sen ştaňy açyk goýmak dogry däl-de. Eýni şo suratynda jama çykaňda da şo suratynda şu bir gaty bir teleke zat. Şo zenanyň birçe gözi görünmeli ýola çykanda. O-da ýoly görmeden üçin. Ýogsam iki gözüni örtsün. Näme bilen şo türkmen ýalyk bilen. Boýun alsaň ynsapça. Hem dünýäň hem ahyradyň. Hem dünýäň hem ahyradyň. Goşmaça da inşallah taala din diýenler şi. Din diýenleri bir etigat bar, bir iman bar, bir ynanç bar, bir etmeli bar, bir etmeli däl zat bar. Şunda da näme bar? Biziň peýdamyz bar. Başga hiç zat ýok. Näme etseň özüňki. Näme şo kafirler bir zat diýlende şowukly bolup şony etýärler. Öý, keşf edipdirler. Keşfiň bir ýerinde pygamber 1400 ýyl aňyrdan aýdyp gidipdir ahyryn muny. Şunda şu peýda bar diýip bilýärmi? Näme bilýär ol kafirler bar? Näme bilýär? Bir däne kitap bardyr, Az ahengi pap ta ahengi nap. Şo başlasaň alyp okyň şony. Nagadar kafirler, danyşmentler musulman bolupdyrlar. Näme bilen şu yslamy görýärler, Kurany okyp görýärler, eý ol muň aýtýan zadyň özi. Şo wagt aýdypdyr Hudaý Tagalaň aýdan zatda, hemmesi hak diýip. Moris Bukaý diýenler bir jeninşinas amerikaýy bar. Küllen. Ýöne biz owal Kuran ýalňyş ýazyp ýatyp diýýär. Şu jinin bar jinin. Allah Taala şu enäň göwresinde oglanjygy dünýä getirýär. Şu taýda dogrulaýar. Şu Kuranyň aýtýan zady ýalňyş diýip ýatyp diýýär. Ve lekad halaknal insane min sulaletin min tin, thumma ja'alnahu nutfe, bir damja suw, fe ja'alnahu nutfeten fi kararin mekin, fe halaknan nutfete alaka, şu damja suw gara gan bolýar diýipdir Allah Taala. Fe halaknal alakate muzga, şu gara gan Allah et etýär diýipdir. Fehalaknal muzgate izame, soňram şu bir bölek et süňk bolýar diýipdir. Fekesewnel izame lahme, soňram şu süňküň depesinden et gedirýär diýipdir Hudaý Tagala. Şony öz tahkygynda ýalňyş şu Kuranyň aýtýan diýip bererlemişikler. Soňram görseler, eý, dogry şu Kuranyň aýtýany dogry, musulman bolupdyr şu. Wagty ki Firaonyň jesedini mumyýa jesedi bar-da bir däne Firaonyň. Şol Musa aleyhisselam garşy duran. Şoň malahym jesedin malahym hulan Müsürden o Faransa iberýärler. Jesedini Faransa iberýärler. Jedid çünki bir keşfiýat, jedid bir tahkyk, jedid bir bilgiler ýapma bolýarlar. On bile kowmun tahkyk edip zat edip, ol oturan danyşmentden biri uly honda taban ýalak şu diýipdir, derýa gaçypdyr şu diýipdir. Näme bar şunda duz bar diýýär. Jesedin üstünde. Şu derýa gaçypdyr. Derýaň dutugynda bir hasiýet bolmaly, derrew hal etýär diýýär-de, çalamjyk çykarypdyr şu diýip aýtýar diýýär. Onam öyle seminar gurup, ullakan keşfi eden ýalak bolup, näme her kime tahkygyny göterip, şu aňyr baş, aňyr başa ýeten tahkygy şeýle şeýle, men şu tahkygy etdim, şu jeset derýa gaçypdyr, şu derýa gaçan günde şuny derýadan çykarylypdyr, ýogam şeýle şeýle bolýar diýipdir. Musulmanlaryň birde oturan bolmaly, muna Kuran aýdypdyr, awwal diýipdir, fel ýewm, Allah da Kuranda sure Ýunusda gelýär, fel ýewm şu gün, şu gaçanja gün ha, nunejjike bi bedenike litekune limen halfeke aýe, şu gün seň jesediň bu nejat berjek diýipdir Hudaý Tagala. Ta geljekler nyşany bolsun diýipdir. Bir hurmatdyr, gönden gaçan ýaly. Näme diýýän diýipdir? Biziň Kuranymyzda bar diýipdir, bula diýipdir. Şol gaçan gün Hudaý nejat berdi diýip aýdýar. Onuň üçin ynanmany boljak zat däl diýipdirler. Bu tahkyk edip görýär, orada Kuranda bar, musulman bolupdyr diýip. Näce dinimiz bar bilýäňmi? Hatda ýakynlykda bir däne keşf häk etdiler-de, birden keşfiýat orta okladylar, bir şol Rudy Müsürde bar şu ýakyn Nilde. Şonda bir güzergah tapypdyrlar derýaň eteginde. Dogry men filmini gördüm ha. Şoň içinde tamam gadym Ferownyň arabalarynyň bar ahym. Döwük ýenjikleri bar diýýär. Tigirçegi, aňry, bärdi. Bellije bir ýer diýýär. Şar açylypdyr diýýär. Bir wagt şunda özüne häket ýeri diýýär. Aga, şike şiforum açylypdyr da aýtdyr. Bir wagt şar şeýle guryam bolmaly. Ýogsa şeýle bolmaly nädip diýip aýtýarlar diýýär. Şu bölüm şola tahkyga ýetipdirler. Yslamyň marahym Kuranyň aýtýan zatlaryny. Näce dinimiz bar? Näce kanun bar, näce düzgün bar ki bu gün yslam şondan habar bolman, musulman şondan habar bolmany, görseň malahym oňa muňa suratynda iftihar edip barahym aýlanyp gezip. Odan şo taýdan inşallah taala şu dinimizde hawa haýsy bir zady ki ortada bar, şony özümize haýyr bilmeli. Her bir zady ki diýilipdir, farz diýilipdir, wajyp diýilipdir, sünnet diýipdir, mustahap diýilipdir, etmeli diýipdir, etmeli, günä diýipdirler, dogry diýipdirler, egri diýipdirler. A şuň hemmesinden hem peýda şu. Etmeseň-de zerer sen şu dünýäň gürrüňi. Nagt saňa dünýäň betbagt etýärler. O, o dünýedeki günäkärçilik jaýynda, o-da näme? Ol-a bir betbagt. Onuň üçin-de inşallah üç sany zähmet çekeýli. La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmekden çyryň. Siz namaz okaýamyzda düşünip okaýsak, we säýdili Kuran düşünip okajak bolaýly. Inşallah günbe-gün dinimiz, bineşimiz, fehmimiz yslamdan artýar. Asyl fikir dogrudymy bilýäň. Şu wagt biz eger diniň ahkamatynyň gabarynda şu formy düşünsek, din saňa keýpçilik-da. Din saňa keýpçilik. Din diýerler-de, bir şey agaşy. Külli sen gawanine zendegi ke, sen dünýä ahyratyňa tezmin etýär. Nep awwaldan aýdylan zat. Bu arada o näme ady? Friedrich Nietzsche diýip bir däne filsof almany bar. Friedrich Nietzsche her çimige hiç diýdim mene. Zat bilene hamsyk. Friedrich Nietzsche filsof falan. Friedrich Nietzsche her çimige hiç diýdim. Öz ýanyn özi kitap ýazyp, derýaň açylanyny kim görüpdir? Boljak zatmy şu? Aga, ýa tsunami demek açylmadymy? Tsunamide şu metjitde tsunami bolan ýerde Endoneziýadamy? Şu Endoneziýa şu tada jemaat tebliğine bar şu metjidiň içinde. Şu jemaat tebliğiniň içindäki adam şu Türkmenistana geldi şu. İran Türkmenistana bu ýerde geldi. Oňa bar ahim näme dakdy Şeyh Tsunami dakdy adyna. Metjitde diýe bir diýe daş töwerekde diýe derýaň kenarynda tamam fesat diýe. Hemmesi köpüsi la ilahe illallah diýerler diýe. Muhammed Resulullah diýerler diýe. Musulman mı çıkar şolar? Musulman mı çıktı? On şonda bak dawat berýär diýe, jak-jaklap gülşüp, aý bar metjide özüň namaz okaýaň. Bula gadymky adamlaňkydyr. Beýtip bermelidir, falandyr. Babasy la ilahe illallah diýipdirsiňiz. Meň elahym Allah, meň hakymym Allah diýdigiň-da, sen nebsiň elah karar berme. Hakymyň sen Allah Taala diýip aýtdygyň-da, men diňe şoňa görä boljak diýen, ýa masgara edip bir zat edip, onsoň şondan diýe içerik girdik diýýä. Biri bäri gapyny urýar diýýä. Sonamy, sonamy, bäri gygyrýar diýýä. Ondan diýýä biri gelapdyr diýdim diýýä. Gapyny açdyk diýýä, hemme zat nabut bolupdyr diýýä. O-da şo azançy bişdik. Şo galypdyr arada. Hemme zat nabut bolupdyr. Derýaň şonda suwunyň sureti 700 kilometr diýdiler. Sen şo maşyn 140 aldaňda gaýym ýabyşýaň iki perman bilen. Uçamaz diýdi. 180-e barsa adam hakyt boljak ýaly. Entek-mentek maşyn. 700 kilometr der saat suwuň sureti şo gelýän suw şo durşuna hemme zat nabut edip gidýär. Derýa açylýar, hal ölekem. Metjit top-tom bolup galýar. Kilise-pilise hemme dargatyp gördi Hudaý Taala. Filiz niçe, herçi mige hiçe, samsyk, derýaň astyny kim görüpdir diýýär. Ha, gördük-dä, munda beter näme gerek näme? Şon ýaly kafirleň kebine baha berýärler. He, şon ýaly kafirleň kim myka diýýärler özüni, bilýäňmi? Onuň üçin de inşallah taala dinimizde her näme ki bar, din diýýärler şu zatlar. Her näme bar, şuny özüne haýyr bileýli. Her näme etmeli, agaşyny sert dert bil, seň betbagtyň bar. Sen şunda kuduratyň bar, sen şunda adawatyň bar. Sen şu sen sen bilen adamyň arasynda gürrüň salýar şu. Sen hanabadaňa gürrüň salýar şu. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sallallahu aleýhi we sellem.